Assalamu alaikum, aziz izleyiciler. Sapara, assalamu alaikum. Yeniş, salam. Waalaikum kemine qowmutung yangish qowmutung iyileşler salamu aleyküm buyur kemine. Assalamu alaikum vatandaşlar. Sapara hakemine. Selamun aleyküm imade. Salam salam yangish. Sapara yine uzun süren cehalet krizisi, krizis bu tayda at hükmünde olandık ve neticeleri. Şu arada gurur etmek için bugün yeniş ildeşimiz hem hava çağırdıksa bir misal verdi de. Yani hem adamın ünüs vermeyecek yerine ünüs verip bilip dur şonun için şonu öz ağzından hem eştel ve şonun üstünden Türkmenistan'ın hazırki giren yağdayına düşünmeli biz onu. Hemmemiz düşünmeli. Neticede ütkötecek bolyan zatlarımız ona ütköden vaktimiz hemmemiz bilelikte ütkötmeli. O sapara ütkötmeli deyilen zatı yoktur. Yine şonun yal neme var. Yine yeniş geçen nemen aytdı. Yine palçık meselesi var da. Şoňa hawa häzirki watandaşlarymyz nähil gözlenser ýa-ni ýolda, köçelerin hawa palçyk bolmagy we şu palçygyň berýän hawa ziýanlarynyň göz bilen görüş nemesi bar da. Ona häzir ýeňi şeýleşimiz öz Halkın kabul ediş. kabul edişi hawa şu palçygy halkyň kabul edişi bar. Ýene ýeňi şeýleşimiziň öz ağzyndan eşdeli. Palçığı ne ahilliyse ne bir umman Türkmenistan o yerlerinde hemme köçeler hays köçesinde varsa tomusuna bir sırap yatlanır çayga tolap diye. Kışına da şu palçıkta oluyor adamda ama son bu her kim öýmen mihman ile ýa bolmasyna özüň ýolunu ýöreýän üstün palçyklarını ýa-da çağalan okuw mektebe gitdiýä şu köçeden ýörek diýe köçeden ýörek gelýär. Bunu nähilli üns berýär. Biz mudamada wagt ýa çağalanmady uro diýär. Pek de uro diýär sorym. Aýdýa çağalanma sargak goýarýar. Oglum gyzym ne köçän bir garasyndan çykyp ýöregin, arasa ýerinden ýöre. Üstüne palçyklamany gelgin, köwüşümi adam hapalama. Ýöne näçe çağa näçe şerat hap bolsa da ýene ýol palçy ýolun bir wagt ýeri ýok, hemme ýeri. Gaýa. Ondan sonra çağa mektebe gitdiýär, mektepden gelýär, üstaşyny palçyklap gelýär, gejesi bir gün ýuýar, iki gün ýuýar, soňundan ýene käýär, başlaýar, oglum üstüne bir seredär gelýär. Sen palçyklyşyň ýok, halis bolum meni adadym, köwüşüňden palçyk, aýandan palçyklap gelýär. Bu gidecek çağa bu, çağa nerden bilsin ol? Ýolun aslında ýolun palçyk bolmaly, asfalt bolmaly, nerden bilsin? Muny aslında biz bilmeli. Atalar bilmeli. Bilmeliler bunu. Yolu o sağa käýemellerle aslında ýolun palçyk bolmalylygyny aladasyny etmeli. Emma bizi näme etdiler? Bizi şu bir da adamlary biri bilen agdala etjek bolsaň bir ýörüýte nemeler bar eken onuň. Mekanizmler var eken, meselem canly edem rahatlar şol. O hemme aýlyklary rahatlar karta geçirdiler. Aýlyklary pensiýa pasoýly karta geçirdiler. Soňra da bir ullokan bir owaň içinde ýekece bankomat goýdular. Ulu owa näçe min sana adam var munuň. Ondan soň adamlar bämetýän şu bankomatyň agdyna tykyn bolmaly üçin ýörüýte bir depter tutýarlar öz aralaryna kanun. Ona da spisek geldiler. Spisek gitti 500, 600, 700, 800 adam. O salmayan pulum al. Ondan sonra her kim birinden ön alacak pulunu. Ondan biz o bir girayse hatta komşusu girse de onu bilen uruşýarlar, söwüşýärler. Indi olay ýöne öz adamlaryň arasynda bolýanlar. Hatta bizim näme etdiler bu ene atalary öz dogrun gidecek çağaçyklaryna da käýär ýala getdiler de. Hayran var şu ýagdaýa biz öz çağaçyklarymyza käýýär, ýörüýte. O çağa näme bilsin üstüni palçyklamany gelmeliligini. Çağa da barur palçyklar ýadyny
gelýär bir köwüş alyp berýär. Köwüşlüň hili, onýaly ýokary hili zatlar köwüşler alınýar. Alýa çağa geýýär bolýan käýýär başlaýar. Sera ýol ýagaşyň suwundan suw öl bolan üçin çal ýertilýär köwüşleri. Ondan soň aýtýar ýa-da aranyň aýagy sen aýaga diýär köwüşçi daýrak diýär. Başlaýar şunday falsyplak gelýär üstüne. Hayran kaldırýan ýagdaý. O näme dady desim gelýär-de şu daşary ýurtda işläp görsdi. Kän adam sıkdy. Aýdyl şuna şu aýdyl ýa Türkmenistan 60 götürüm daşary ýurduna. Ondan soň her kim öýüne pul uradýar. Häzir intesinden $100 uradylýandyr aýda. Adam maşyna. O da näçe milyon adam sıkdy häzir ýurdun daşyna. Eger 60 götürüm çykan bolsa 2,5 milyondan az bolmaly adam çykan adam. Onun häzir her adam aýda $100 uradanda bir aýyň dowamyna näçe pul bolýar? 250 milyon bolýarmy? Hawa. Şeýle. Bir aýyň dowamyna. Az şeýleräk. 250 milyon. Onan bir ýyla köpüldüğümizde 2 milyard 100 milyon. 2 milyard näçe? 2 milyard gowrak pul bolýar bir ýylyň dowamynda. Bunu häzir 2017-nji ýyldan 2018-nji ýyldan bäri alyp göremizde. Ýani ýurdun içinde şu giren pullar taşar ýurtda işlän adamlaryň öýüne uradan pullary 9 milyarddan geçmeli pul var. O pullaryň köp bölegi nirik bar ýa-ni işlemäne çykandan umumy köp bölegi o hozolundan çykdy. O hozoluny girmeli şo pullar. Gaty köp bölegi. Erde şunça wagtda Türkmenistan hakykatdan bizim öýümizde uradýan pulumuz $9 milyard o hozoluny giren bolsa sakaçenli biz her oğullarda nämeler salyp bolardy. Köçeleri asfalt edip bilerdik. Oy. Her owada bu adamlar işten soň dynjalar ýaly parklar bolup bilerdi. Her owada çağalar baý bolup bilerdi. Oy. Adamlaryň öz hatasyny özleri edip bilerdiler. Şunu päskel bermetelerdi. Ýöne biz näçe işlesek hem hon bir nemelerin bir ýa işleşleriň bir ýa biz ýa şunu işleyen şunça kadar ýa men baýam ok diýär. Men şunça diýär işleyen ýöne baýam ok diýär. Men aýtýan şo göz pikirim boýunça aýtýan näse biz uradýan pulumuz barmy Türkmenistana. O da aýtýar ne diýip berýärler diýär men geçen aý öýüme pul uratdym diýär şunça diýär. $200 pul uratdym aldy diýär öýdäkler pul diýär. Elini aldy diýär. O pul däl hasap etýär men o pul. Dogrudur dollar diýip berilýändir. Bizem uratýar bizimkinden berýärler. Dollar diýip berýärler ýöne men onu pul hasap edem o. Dollar däl. Umum bir kağıt hasap etýär men onu. Renkli kağıt ýüzüne sen dollar diýip manat diýip fark etmeýär. Renkli kağıt sebä o pulun hümmeti ýok taýda. Ýol ýapdylar, ýol ýapanlardan soňra dollar galdyrdylar. Üstüne hemme adam ýokary derejä galdyrdylar. Meselen etin iýmitlen bahasy ýa-da materiallaryň bahasy 10 esse galdy ýokary. Öňkü narhynda. Öňler wagtlar galmaka we dollarym galmaka etin bahasy näçe diýip 10 manatdan etler. Indi häzir 100 manat etin bahasy. Ýa-da bir maşin çagılarjak diýsem işine öňler näçe 500 manatdan alyp bolýardy. 500-600 manatdan bir maşin çagaly. Indi häzirki manatdan alamyzda 3600 manada bardy. Hemme zady galdyrdylar. Ondan soň bizim alýan pulumuzy bir hil elimizden allap aldylar. Bize berdiler emma allap aldylar. Üstüne de bankomatlarda da bir giden oçur goýdular. Adamlara mani
Nämeden käbet diýerler, şo pul az diýip düşünýärler. Aslında pul azlygyndan däl bolmaly. Meselem biz öýümizde şu ýurdun daşyny naklar öýüni pul uratýarlar. Hem hem pul uratsam häzir öýümi meselem 50 milyon almaly bolsam şonu yarım saatyň içinde alyp bilýär men şonu. Yarım saatyň içinde. Emma aylyk alýanlar bankomatdan aylyklaryny çekjek bolup 4-5 günde gatnamaly bolýarlar. Aylyk almaly adamlar. Ýöri şu adamlary biri bilen dawalaşyp görýärler ki ýagdaýa getirdiler. Şolar ýaly. Cemile sesin gelenok sen. Sapara. Siz söz alacak olup dursunuz. Ýöne men bir zat aýdyp geçeýin hazır. Yok, söz alacak bolamok sen. Söz verecek bolan olamaz. Bolýa. Men ýeňişiň nemesine kiçijek bir analiz etdim de şu wagt hem ýazdım aýdan zatlaryny. O indi birinciden ine gowy bir ýere değindi de. Ine şu palçyklar var. O şu palçığı görüp durýan, o soň çağaňa diýen, o üst başyny palçyk etmeden gel diýen ýyzyna. O şu ine ekranda görüp dursunuz diýildiler. Yani şu palçygyň içinden geçip o üstün palçyk bolman, o kirlenmän, o gelme mümkinçiligiňiz barmy? O soň elbette çağda o üstü başy o kirli, o palçykly gelýär. Ondan soň ine ejesi de köplençe o ejesi üstüne seret, üstü başına seret de o çonuň ýaly nemeler edýär. O basışlar, o sütemler edýär. Yani bu taýdaky sebäp ine çağanyň o taýdaky palçykly nemäň içinden ýöremegi bu bir. İkinciden hem o şu ýol näme üçin palçykly? O näme üçin asfalt bolup bilen ok? Diýilen soramaly. Edil şonuň ýaly ine neme bar da? O bankomatlardaky pullar näme üçin bankomata geçirildi we geçmelem de köp dünýä geçdi. Bolýa geçse de şu taýda näme üçin ýeterli manat ýok. Şu zatlar o bizde näme bolýar tersine şu zatlaryň bolmagy manadyň kemçiligi halkyň öz bir-birini o gyryp başlamagyna ýa-da bir-birine düşman bolmagyna getirýär. Ya da bir köçäniň palçyk bolmagy çağa bilen ejäniň arasyndaky näme Gerginlik. O uruşa ýa-da näme diýeli o ejäniň çağanyň üstünde basışa bir sebäp bolýar. Ýöne bu zatlaryň ýa men görsem ýa-da bir ösen döwletlerdäki bir giňiş düşünjeli adam bunu görse o çağasna o sende günah ýok o ýol şonuň ýaly diýip aýtmaly. Aýdýaram şonu, o menem şonu ýaly aýdarym. Ýöne Türkmenistanda o çağa näme diýerler? Günah sende diýip çağany görkezýärler ýa-da o bankomatda manadyň ýoklugyny watandaşlar o bire günahkarlýarlar. O şu manadyň ýoklugyny hiç kim soran ok, näme üçin ýok? O ýok bolsa nireden talap etmeli? Kim düzeldiýär bunyň jogapkary kim? Şu zatları sereden ok. Indi ýene bir zat aýtjak şu taýda ine şu problemalary biz häzir palçyk bilen ine bankomatdaky manada gürünletdik ýa-da etin gürünletdik de şu wagt. O edil şu meseleni şunuň ýaly edip ters tarapdan görýän bir jemgyýetde o diktatura guruluşynyň döremezligi mümkinmi? Ine o jemgyýetiň guruluşy o diktaturany döredýär. Yani şu cemiyet diktaturan döretýär. Yani cemiyet aslında näme döretmeli? Şu problemalary çözýän bir sistemany döretmeli aslında. Ýöne problemalary çözmegiň ýerine o problemalary gaýtamly bolýan bir sistemany döretýär. Onam näme edip aşağından sypjak bolýarlar? Yani Gurbanuly etdi diýerler. Okey, Gurbanuly näme? O taýda diktaturada at kazanan bir o sahnacı tiyatro oynaya. O tiyatrın bir bölügi. Aşgabatda Türak Eminor Gurbanuly. O Aşgabatda otyron soňra o. Onun Ýolun palçyklygyny bilip bildi.
O bir adam bilme mümkinçiligi hem yok. O bir adam o bilýän bolsa-da bilmäne hakkı yok onça zady. Huda mı o meselem yani. Näme zat bu jemgyýetiň içinden çıkan bir adam. O şu taýdan häzir haýsy türkmeni getirip koysaň Gurbanoğlu iň bärkisi Gurbanoğlu ýalak boljak. Ondan beter bolar. Yani iň gowusy Gurbanoğlu ýalak bolaýmaly. Indi men ýanky ýeňişiň aýdan zatlaryndan näme netije çykarjak bolýan? Yani diktatura diýilen o sistemanyň karşı tarapında o jemgyýetiň özüdür. O bäri tarapında da ine diktatorlar diýip bilersiňiz yani. Niýazow bolsun, Gurbanoğlu bolsun, Jadan bolsun, ýene bir zat bolsun, ine näme diýerler? Gowy prezident saýlamaly diýär. O ýa-da bularyň derdi prezident bolmak diýip aýdýar. Ine şu prezident bolmak isleýän adamlar şu zatlary dile getirýär. Bolmak kyn däl, ine bu jemgyýetiň başyna prezident bolmak hiç kyn däl. Gataň satsa öz isleýär. Ýöne bundan soň bir zat bar, ine ýeňiş sözüňi öldüm. Bundan soň prezident getirseňiz, aýdaly ine il jemgyýete ýüzlenýän diýer o kim bolýan bolsa-da. Hasam beter o soňuňuz tizleşjek. Şu wagtdan soňa dogry gidip barýar. O ýa-da mysal üçin ýene bir zat bar, ine aýdyp geçeýin. Bu jemgyýetiň problemalary çözüşi ters, näde dogrulygyny görkezýän bir zat. Görüşüm şol problemany ýanky görüşwada problema teredi işlemeti jemgyýetimiziň gaty almış. O şol görüşüm yani problemany çözdüren nokta. Çözmesini mümkün näle diýdi. Ine o iň bärkisine şu palçyk problema Türkmenistanyň her bir owasynda ýa-da käbir şäherçelerinde de şäherlerinde de bar zat. O ine şu problema. O bunyň sebäpkäri o çağanyň şu üstünde ýöremegim ýa-da çağanyň ýörejek ýoly şol bolanlygyna. Ýa-da ine ýanky sapara aýtjak zadym, ne Türkmenistany diktator kowmaly diýär. O diktator kowmak üçin hem o protest etmeli diýerler. O protest edýän adamlar hem sany 10-15. O sany o köplügi azlygyny häzir näme etmeli? Protest edip o diktator kowulan ýeri ýokdur. O häzir aýdyp berjek protest sözü, protest etmek zat başga bir zatdyr. Mysal üçin häzirki 21-nji asyrda protestler näme sebäple edilýär? Ne hökümet o siyasi bir gurama, hökümet siyasi bir guramadyr. Siyasi bir guramanyň alýan kararlary o jemgyýetiň içindäki köp bölege dogry gelenok, kabul edenok. Soň olar köçä çykýar. Seniň diýär şu etjek bolýan işiň näme dogry diýär. Onu düzelt diýär. O indi biz protest edip o Gurbanoğlu'nu düzeltjek bolýasmy biz bu taýda. Ya-da o tutuşluğuna biz şonu Türkmenistanyň o jemgyýeti bilen bile alaly içine. Tutuş hemmesi problemi bolup duran wagtda Türkmenistan täzeden gurmak mı amatly? Gurbanoğlu'nu o düzeldip ona o boynundan ýüp baglamakçy bolýaňyz. O mümkin däldi ýani baglatmaýar. O bağlaja adam ama yok o näde bağlamaly? Ýüp diýende ol hakyky ýüp manysynda pikir etmäň. Men onu ikinji manyda ya meňzeşdirme hökmünde ulanýan bu nämäni. O näde demetmeli indi bu problemany o protest edip bolmayan döwletiň o bolmayan hökümet hem ýok diýäsde. Bolmayan hökümete karşı protest etmekmi? Ya da bu badygyny kabul edýäňdi. O ine opozisiýa nemesine geljek bolýatym sapara ine ağzından aldınız. Ine opozisiýa diýär, ine bize de opozisiýa diýär. Biz opozisiýa däl. Biz Türkmenistany täzeden gurýas. O pozisiýasyny hem opozisiýasyny hem o içine alın yani garşymyza goýaýyn. Ine sen opozisiýa bolýan bolsaň, diýmek garşynda bir pozisiýa bolmaly. Sen hem onu kabul edýän. Biz kabul edemjok. Yani o Gurbanoğlu'nyň näme diýen ne hökümet diýip aýdýarlar. Biz hökümet hökmünde kabul edemiz o. Milli halas ediş guramasy dören wagtda o ýurdu kimden halas edýär? Guramaçylykly jenaýatçy topardan halas edýär.
Yurdun içinde hükümet yoktur. Yurdun içinde devlet kuruluşu yoktur. Yani kuramaçılıklı işler alınıp barılayan değildir. O sen yok sadı düzeltmek, yani sen derya var, içinde su yok. O sen ekin ekecek mi indi şoňa? O derya bar deyip, deryanın geçen yatağı var deyip ekin ekecek mi? Yine Türkmenistan'da bu yıl su olmadı. Ekin ekilip bildim. Yani pakta yetişti mi? Yeterli. Buğday yetişti mi? Kurakçılık oldu. Yağış yağmadı. O mallar demet değil mi? Et var mı yani? Etin bahasının kımmatlığı yine şu aylardan geliyor. Aklın yokluğundan geliyor. Yine kurakçılık olan vakti o nemede tebiatta ot yok. Bu mallar näme ýemeli? Şo zada taýýarlykly däl. Edil şonuň ýalam yine şu wagt protest meseleleri var. Bu protest edilýän zat san köp bolsa doğrudur. Ve halkın köp bölegi hem o protest etmäne taýýarmy, dälmi diýilen soran adam yok. Yani edip bilersmi diýip. Ya diýmek bu zatlaryň hemmesi duzak. 10-15 tane adamın o gurnayan bir oyunu olmalı. O oynam näme garşy? O täze Türkmenistanyň gurulup barylýandygyna garşy bolmaly. Men şonu ýaly kabul edýän. Yani 2 tane adam o köçelerde onu menem gezip bilýän, yani hakykatdan peýda berjek bolsa o gezip göräýär. Onu sizi dinlemeýärler hiç kim. O sizi dinlemeýär, sizi dinlemeleri üçin näme etmeli? O yüpü ucunu öz elinize almalı. Yüpün ucu o protestlerden geçmeyendir. Protest o etmek 10.000 adam bolsa yeniden bir neme kazandırar. Yani 10.000 adam çıkarıp bilmeýäňiz bu bir. İkinciden hem Türkiye'de o Türkiýanyň bir siyasi nemesi vardı, aravatnaşı var. Yine olaryň gözünde bir Türkmenistan diýilen bir zat var. Bunu etmeli. Bular başka bir nemesi yok, alacı yok, edäýmeli. O Türkmenistan olan olsa da yine pikir edim Türkmenistan'ın içinde o Türk milletleri Türkiye'den barıp o halk yaşaya, Türkiye'nin içinde bir zulüm bar olan olsa da o yurdun içinde o Türkiye'ye karşı ses çıkaracak bolyan bolsa da hökmen suratda Türkmenistan şunu bastırardı yani. Edäýmeli. Bunun nemelerin devletlerin siyasi bähbitleri o halkın arzular, isleýleri bilen dengelýän däldir dünýäniň hiç bir ýerinde de. Onların içki işlerine hiç katışmalı. O içki işlerine katışmaya. O Türkiye Türkmenistan'a o bir taraf olmasa da bir taraf statüsünde kabul ediyor. Ondan sonra neticede hazır şu gün aydalı 1 yıl 2 yıl bu mesele şunu yıl devam ediyor. Yani Türkiye ile Türkmenistan'ın arası taze Türkmenistan kurulandan sonra 100 yıllarca 1000 yıllarca devam etmeli ve beýleki döwletlerinkiden has başgaça ýakyn bolmaly araatnaşykları. Şonuň üçin o bozmana değermi yani özüne garanti almalı da ayağın basılacak yerine öňünden bilmeli. Basacak yerin o aşağı boş mu dälmi? Ýa şonu ýaly nemeler var. Şonuň üçin ine problemany o ine palçykly ýol gördüňiz. O palçykly ýoly gören wagtyňyz o nähili o pikir etjeňize bagly bu meseleni çözüşüňize. Ondan sonra bu provokasiyalara o kan gelmän o täze Türkmenistan gurulýar. O siz provokasiýa etseňiz hem etmeseňiz hem sizin inde bu saatdan sonra o duruzup biljek halyňyz ýok. Siz gidin o bizim adymyzdan belki kuratorlaryňyza salam berip bilersiňiz bundan soň o başga etjek işiňiz ýokdur. Bu bir ikinciden ýene bir zat aýtjak sapara. O soň ýene ýeňişiň pikirini alala. O dowamly näme gatnaşmayan bir ildeşimiz hökmünde, ekranlara çıkmayan ildeşlerimiz hökmünde. Yine bir näme barda, yurdun içindäki näçe ýok edilen, ziyan edilen, zaýa edilen o pullar, proyektler barada gurrun etdik. Yine şol zatlar zaýa bolmadyk bolsa da siz Türkmenistanyň içinde öz o biznesiniz, o öz işiniz, öz döwletiňiz, o pensiýaňyz garran wagtyňyz ýa-da o içiňiz gysan wagtda pensiýa çykdyňyz, Türkiýe, Antalyaga gelip o dynja alyp gezmek diýilen ýa zatlaryňyz bolup biljekdi. Şol bu
pullar oğurlanmadık olsa milyardlarca pulları yok oldu yani 100 milyardlarca diyelim yani. O şu zatları eşitip o şuna karşılık görkezmeyen o bir köpçülük var da karşımızda. Halk var diyelim. Halk o men yine halkın adından gürleyen deyilen zatlar aydamak yani umuman var da yani 5 milyon bir sahanın gürümne diyen. Eğer şu yok olsa demek o sizin protestleriniz hem olmaya. O sizin etcek olan protestleriniz o fundamental bir neme dayanmalı. Şu zatlara o karşılık vermeyen olsa yok yani devletim yok, o demek halkam yok. Bizim gözümüzde halkam yok, o devletim yok yurdun içinde. Demek biz bu zatların hemmesini tazeden dikeltmeli. Ne manayı diyanızda ne cehalet krizisi. O ne için şu at çok gürümle diyes biz bu tayda. O halkın yokluğunun gürümle diyes biz aslında. Yani düşünüp bilen adam buna düşünendir. O devletimizin yokluğuna o yüzlerce gezek suud ettik. O taze devletimizin o taze devlet kurup beriyes. Şu suud edenimiz için taze devlet kurup beriyes. O da o kıyın zat değil. Devlet kurmak. Indi o navot geldi. Halka bu zatlara o adım ediliydi. Şimdi biz taze Türkmenistan'ı kurup bileceğimize doğulu gözümüz yetti. Seyahat köp bölüğünü ettik. Bunun ekranda aydılan bölükler hem yeterli mi kendi yani akıllı adamlara aydılmayan bölükler hem yurdun içine kalsın. Şimdi o cehalet krizisi var. Yani şu diktaturan döreden, o Türkmenistan yok eden bir köpçülük var. Şunun gururun edeline açık. Sapara, o yeniş ildeşimiz. Yani taze Türkmenistan'ı kurandan sonra yaşap bilecek yine halk var mı? Yine de tazeden o diktaturanın döremeceğinin o garantisini verip biliyor mu? Halkımız vermeli bunu. O siyasi topar ya da yine bir zat garantisini vermiyor. Onu yeniden iyiye çıkmalı halktır. Yani sizin milyardlarınızı yine uğurladı değil. Yenişi o prezident ettik. Yani prezident değilen sistemi olacak da aydalı yenişi prezident ettik. Yenişem o milyardları o nemedip başladı. Yani bir kenara yüşürüp başladı. Şuna o sesini çıkarıp bilecek halk gerek bize. Taze Türkmenistan'da. Şu zatları sesini çıkarıp bilecek halk o var mı yani? Yani Sapara size vereyim sözü. Tavol kemine, tavol. Ya ben bir iklimede geçeyim ilk kulak yenişin yani iyi veren pulları o hocalık rahat barada gurrun etti de. Ne şu at daşından var yani pul ne şu 2 milyar tip aralı ne teglekler olmasa 2,5 milyar nemeye yettiğinde. Aynen. De 250 milyon yılla 2 milyar değil. Şimdi Türkmenistan'da yeterli o hocalığı yönümü parta onun buğday şeyler. İn ulu maçtapta beydekli atların var onun gurumi ölçümü neme yani ullerle ni parta 1 milyon ton partan bahatı 394 milyondur şu atki şunki yani bağlar yani birce vakitinden $1000'dan hata ediliydi. Onun içinde de ortalama $1000. Yani birinci sortu 1200'dür, 1300'dür, üçüncü sortu 900'dür ne şeyle diye de vakit değil yani. Ortalama $1000'dan hata etsen 394 milyon oluyor. Ehli o hocalarının bir yılla yığacak partasının bakati onun giyecekler çok bakati onu 500 milyon giyecek çıktı jettinden ya 600 milyon mu o başka mesele onun 1 milyon ton değerine de 250 milyon ne oluyor da yani $250'dan tonlatına hata edendi önüm oluyor yani ikisini koşayan golün 600 milyondan geçen nokta 700 milyonu tuğurup kalan dağıtlarını yani çığdı var
beylek nemelerine de yeni bir 100 milyon üstüne koşandı. Barsın toplandı mal sağlığıyla 1 milyarda yeter nokta. O hocalığının 60% halkının öndüren önkü devletin nemesini verilen aydiyanlar. O öndüren yani in menliyen vakti öndüren önümü 1 milyarda yeter nokta da. Şu adam onun ya artık kağıda yok, yerinde yok da kağıda olsa da. Şimdi daşından gelen pul arasa pul, yağmur diyeceği alak pulla. Yani 2 milyar gelen olsa 2 milyar geliyor da çıktıcısı yok da. Ne yer bilen gök alak tapavut ne daşına giden adamla Türkmenistan iktisadiyetine koşundu. Bunu o hocalığını şu dereceye getirmek için yani 2,5 milyar önün beri yalak etmek için 2 etti 3 etti yani yirdecisini çöl etmek için belki de 4-5 etti önümçülüğün köpeltmeli o çıktıcısına adalıkmalıdır. Onu edip boleyen neme derler. Siz ne için daşınına gelip bir öğrendiğinin bir tebebi şudur. O tadisi iyi işlerinin güdülen bu pulu yurdun içine talacak manada yok da. Ödem $100 diye $100 Türkmenistan'ın aylık nemetini alandı. O $50 yeter nokta aylıkları. $100 onun lokan pul oluyor da. O bir yani Türkmenistan'da bir dağıt vardır. Sizin ünt veremeyen dağıdınız. Şunun adını nemede Teman adını koydunuz. Şunun adını doğru koymalılar. Bu ne cehalet krizisidir. Özüm uzun yıl süren Türk gelen cehalet krizisi. Bu adına nadanlık krizisi diyken olur. Ya da bilgisizlik krizi. Şu Kur'an 50 Kur'an kulu mu? Şu da şok nemen, nadarlık nemen ürünüdür, önümüdür. Böyle Türkmen cemiyetem çok önümüdür. O bir yıllık illele 25 yıl devam ettik geliyendir. 95. yılın beri. Başladılar. Önümüm şu atki şunki Türkmen cemiyeti. Yani şunu bildirmeyecek olup başka dağıtlara neme diyendir. Yine görün. Şular şu at ne çödün. Yenge de şunu çödüp bir adam yok şu tayda. O daşın içinde yok. Onu görü otuyorsa. Bu atlan şunlarla krizin bağdığını bilyen adamların nemesi İkelin 5 parmağından geçen nokta. Bu cehalet krizidir. Bu bir milletin sonu demektir. Kadri yoktur. Bulmada ne aydan problemleriniz var da. Oğlum hiçbiri çözülmeyecek problemi değil. Yani şeydik çözüp bulayan dağıtlar. Gururunu etmeye değen dağıtlarım derler. Yani bankamatta pul olmalısı, şolong tanrı köprek olmalısı. O elementar dağıtlar o. Onun için yani kelleli, nemeli hiç sat gerek geldi. Ya da köçen yani asfalt olmadı, palçık olacağı. Tomdom o tayda kırşen. Yani çağı da değildir. Çağı olsa ne yakışı? Kırşen olsa todan kaldı yani. Olatlarım çözülmeyen dağıtlarla nefetimiz yemeğimiz çıkıp durun. Kudroğunun hem medadım var. Onu yetme de hem iş yeri hem halkın yaşireti. Çözülmeyen de emederler. Yöne şu cahillik bildirmeyecek olup adamlar başka adamın gururunu diyendir. Şu daşından ne mi aylap deme diyorlardı.
Ne? Şu neme Türkmenistan'ın tragediyettir. Ve onun adını doğru koymalı. Cehalet krizidir. Nadanlık krizi. O içi daşı, o apazisyatı, pazisyatının akademler hem mecet biledir. Yani taşını akılan ama alıp barayan emellerini dinleyip öyle tabii. Ne? 10-20'lerce büyük bir problemleri kaldırdık be. Baştan başla. Biliminden iktisadiyetine çendi. Ekologiyetine çendi. Oğlunun pullun muktarına çendi. Başka firmalan daşarıyla şu tayin toyu oturanına çendi. Kimin edenine çendi. Bir nemeni biri yani orta alıp şunu düşünüp o şeyle diyen demesini eşitip bildiniz ne? Ne taşından ben aktivist, pativist, neyme apasyoner yeni burada gitmiyorun adamlar da. Şolun cahilliği, o içine koturun cahillerden büyük köşük bir yeri yok. Kayta kim ne meraklığını çekişmediler. Belki de Berdi Muhammed yani aydıma edip bilebilir. Ona mı edip bilmeyen olmam. Yönü şulon bir meselenin çözüp bilmeyeceği ortadadır. Tabii problemini görüp bilen okulda. O problema düşünüyor bilen okulur. Yani çağa yaşları yalak da yani çünkü kovuşun palçık ettin diye. Yenetin atatın ya mualliminin o çağı uçuk geçip bileyenlerdir. Yani şunu yani cemiyetin aklı gördüğü nemeden okta. Yani şu da atlardan üntünü çekme uçunu başka dağın gururunu diyorlar. Adam düğüplü dağda hiç kolay oluşanlardır. Yani bir kavur nemeleri bir fikir etmeli meseleleri oluyorsa son keredicisi de vardı. Boş rak nemeler, hayvatlar yıkılıklı nemeler orada. Ketti, 5 etti, 10 etti kutbuldu. Ya da pul vur kut nemezsen telli diyendir. Ne? Şu cemiyet çüğrenle şehit çüğren. Şunu görüp bilmesen, düşünüp bilmesen, o meselerini çözüp olayan nedir? Kim olaydı? O demokratiya neyme, o demokratiyanın işi yoktur. İlk mekanizm urmalıdır. Şu problemani bir görüp bilmelidir, şu problemleri kaytalanma diyalog etme için. Ya çözme için. Ya bu nadanlıkta ne edip çıkacak? Ödüm bunu başlayışı ne edip başladı? Onun ayıtmalı. Sebebi ne mi? Büyük sebepler ne mi? Ne bir cemiyeti 25 yıl, 20 yıl dünyadan yapsan, informatörden mahrum etsen, cemiyet doğru degradir de diyendir. Doğru. O bir adam iki adam da ehli cemiyet. Yapık cemiyetin içinde yaşayan nemeni 25 yıl yani 10 yıl mahrum eden de degradatta olup gidiyendir. Ehli cemiyet. O içinde bir ikisi değildir. El diplomlu, diplomsuz değil, tafavlı yoktur. Mahrum etsen, o dünya dönüp ayırıp demetsen, ona yetkiler. Biz informatörden mahrum edilmedik deyip bilen var mı? Şunu internet çekli. Gidip gelmeyen çekli. Yurttan çıkmayan çekli. Bunu hem becerini bilerek Türkmen'in eliyle ettiler de. Siz ne bilen ne alsanız ilk Türkmen pasportlarına nimeti yoktu. Yani sorokda yani verilen vakti onun yani geçici vakti vardı. Sorokda istiyor diyerlerdi. Yani pasportlarda şu yok. Şu dokümette şu verilen atası geçerli nimeti yok olsa o doküment hata edilen nedir? Onun İslam nemende saklayandırlar Türkmen'i karşına çıkar.
başka yerlere gidip bilmeye yalan ettiler de. O da onun ve şeylik devam etti şu. Elementar natlardır. Onu kim akıl bilen nedir diye. Türkmen şunu bileyen değildir. Şunu çelme. Ben şunu kaytalı aylayan adamların biri. Sebep pasportta ne o haklar soyulan pasportlarını sorok dağınısı yok da. Yani dokumentin sorok dağınısı olmasa onu dokument gibi kabul eden oklar. Türkmenistan'ın içinde diyen olmakları mümkün. Onu dışında edilen ok. Ne şu hayatlarım adamlar eylak beylak çıkıp bilen ok. Ya üstüne de öyle düşünün eklemeler. Hem şu krizin nerede çıkmalı? Ankara'da işlerler. Şundan çıkarıp bilecek. Düşünceli kadırlar var mı? Ne adam bu laptopta? Kadır. Adam kim? Yani işe yarayan, işini bilecek. Nemeleri yok. 2-3 diplomlarım var. Hiç tadı yaran oktur. Diplom demek, spesialit demek derler. Ya oku oturanım spesialit olayanlar. Yani şu aylayan problemleri düşünüp bilen adamım katı edecek. Ne şu nadanlık krizin demektir. Bu dönemde son kupellerin altına geldi. Şu an şunu demetmeden millet gidiyor. Bu yani iktisadi krizlerden, krizlerden kadar ağır olmalı. İktisadi krizisten çıkılmadık yeri yoktur. Yani o cemiyetçilik krizi yine. Nadanlık krizi, bloryalık kriz, ilek devletlerde bilmedim şu an o vartan şunu yaşatıyordu. Oğuzhanistan'da da halk yine karşılık görkezen yerler var da bir iki velayet. Yapık değil. Bunlar çıkıp biliyediler, demedik biliyediler. O gözle deyip ildeşimiz o. Hazır bu taya koşulup bilmersiniz ya. Yürüyte programıdır. Eğer ne edecek olsanız can edeyim. Telefon numarları vardır bizim kanalımızın aşağılarında. Yine hava yeniş sen ne mi fikir ediyorsun bu arada? Men neme aýdaýyn? Şu kynçylyklar var. Ýöne köýje kynçylyklar da taparaýan aýtyp geçdiňiz ya, bankomatda pul bankomaty kärnirä goýsaň, oturan bolany hiç adam. İçinde pul salsan berer. İçinde pul salyan hiç adam bolany. Bundan bu bankomatlaryň bir bolmagynyň adamlar iş yer açdylar o taýda. Gaýtam şu kynçylygy şüdgüdün nereden gözlediler? Ay biri çekip verecek, biri yok. Ben başmadım verecek. Deyip şüdgüdünü ters taraftan gözleýärler. Ýa-da yolun asfalt dolmagynyň şüdgüdünü nämeden gözleýärler? Oğlum diye ya gıydym diye. Artaca ýerinden gidivergin yolun diye. Ol bolýar. Har gün ýörek bilerdim o yolun bar. Yolun düşýän bolsa da her ýerden yolun düşýän bolsa bir gedeklikçe ýörek bilerdim ýöne. Men özüm bilelim bäri. Şo palçyk gylýar, men ömrüm ötünçe şo ýolun awat ýerini hemen gözläp görmerler. Awatrak ýerinden ýörejek bolup. Har gedek ýörek bilermen o awatrak ýerinden. Ýöne ömrüm ötünçe ýöremem şo ýolda. Ondan adamlar şo atlaryň sözgüdüni ýalňyş tarapdan gözleýärler. Bankomatlardan pul çekmek için pul tutuyorlar adamını iş yer dörettiyorlar. Onun her çekip veren ne diye 20 manat 30 manat alıyor diye her çekip verenler. Her karta 20 manat 30 manat. Bu da iş yer gaytab iş yer dörettiyorlar. Gadanç. Gadanç ses veriyor. Yanlış yerden çıkarmaya tapıyorlar.
Oňa Kötü ýokdy biziň adam halkymyz çalar. gatykdy. Ha. Ýöne näme şu ýa cehalet krizisi ol ýa ok näme bilen berdi Muhammed'in maşgalasy ýa yegenleri kezellerler. Daş töwerek adamlar şo kezele büyüklü bokuduğunun depetme çelli çumun demedir. Olur hiç sadem edip bolmayan. Yakaymatan mal. Bir yerde de yarayanlardır. Bir yerde yarayan olurlar burada ederdiler de. Hiç sadem yarayanlar. Eger. Ha, o şu tayak barayan adamlar dine oğurluk deyip var ya. Başka hiç sadem için varmak mümkün nerle o tayak. Yani iyi şey etmeyecek olsam, edip bilmeyenine bileyen olsam, bilmeyenim olsam, yani dağıt olmayacağı görünüp duran olsam, o tayda ne hem işleyen? Oğurluğu için. Ha, bu oğurluğu görüp bilmeli, yani halk bunu yemetmeli için, halkı nadan etmeli. Ha, nadanım ne hedef ediliyor? İnterneti yaparsın, granistanı yaparsın, çıkacak oradan hallala edersin, girecek oradan hallala edersin. O televizyonda yine şu bir karak tamtığı aydım ayttırarsın, giyece ünlü şolur, eşeğe nemeden yalak, angıran yalak, angırar otuyor. O beyine, yani cemiyeti beriyen de adam yoktur. Fikir eder yalak dağıtlarım orta atılyanlardır. O bilgin ne mesela düğünün yoktur, ne televizyonlarını seyredeyin. Yani sözümün görmen de. Yani onun yaşıl şeyden vesselam yemet yoktur. Ha, bunun önümü ne şu sizin durmuşunuz. Bunu başka bir etmedi. Yönü bunu yeni neydi buluyorlar. Türkmen bilen kırarıyalar ediyorlardı. Yani, Türkmen daşından gelip horlayıp demet görün adam yok. Öğüt eli bilen öğüdün ettiriyendirler. Ya, bu yankı millet tevigatın çağıttır. Ne hilevim olunu? Yani canlarla hem becermeyindirşirektir. Yani içinden fikir edip bilen adamdır. Ha, bunu fikir etme diyalak etsen, o beylik canlarla diyalaktır. Bunun içinde uğur demen diyenem vardır. Tilkemen diyenem vardır. Şağalemen diyenem vardır. O sırtlana men diyenem vardır. Yol orta men diyenem vardır. O şolun hem becerdi, yani bir üç diyalaklarım vardır. Çağlarını eklemeli. Tebigatta çağlarını ne bekliyordur bu hayvanlar. Mövcük. Süreye giriyor. Ya sırtlan. Yani şu hattı Türkmen'in bol görüşü jurnalaktır. O birbirlerini yiyendir. O güçlünün elinden o biznesi olsa biznesini alayandır. İş yeri olsa iş yerini. Çalı gücü etiyendir o nemet korkup bilen orada korkup pulunu alır. Ve şöyle yalaktır. Yani cumhurlayan kanunları yalak deme oluyor da. Yani bunun ödlerine bir teritoriyatam yoktur. O iyilerim yoktur. Kim geldir. Sen iyi yalaktın onu öyle istersin. Yerim tenki del. Öndüren öğünüm onu tenki del. Şertli, uslu onu tenki, önü tenki del. Sen ne bedenini biliyorlar da. Cahim tenki deldir. Yönü tenkidir. Sen benki diyensin. Yönü tenki deldir. O İslam vakti üstünden buldozdur bilendir. Köçe geçirip bilendir. Ekip yöründe adını miyuvatını sana beriyelim mi? Buğday ekkendi. Ekir buğdayın alıp bile o var. Şunun uğurla almalı. O tuttularım türme vatiyalar. Ödekin de adım. Ben yerim diyen, tenki del, kârende verilen yer. Onun benki mi kendi? O da şeyle bol molum kanam deyip deme diyenizde. Çok şey diye de.
Şeyle olmuyor mu? Yerimdin eğesi bololu deyip köçe çıkan Türkmen'i gördünüz mü? Ya şu arada ne protest eden daykanları gördün mü? Ya hani Türkmen olduğunu aydın. Bir yerde ne için bizim yerimizi bize beren yok deyip protest edilen yer var mı Türkmenistan'da? Yok. Ne için yok? Ya şu soru oldu cevap da. Yardımımız katı yemedir yöne. Bunu düşündüğünce yani yeme adam hukukya da bu düzelt olur mu diye de. Cemiyet çürenden bunu düzeltme katı kıyındır. Cemiyetle bile düzeltmeli ol yani. Oo. Düzeltip o yine de şu bozuk cemiyetin eline tavşıracak adam yok mu kendi yani düzedenden sonra düzeden adam. Onu etmez o yanlışı. Şeylere kemiğine. Yani şu adını doğru koymalı. Şu onun cemiyetin düşünür ya problemi şu problemi yani diktatör problemi değildir. Diktatör yani şu artık ne mi? Şu cehalatın üründür, öğünümüdür. Çoğu örneklerim şöyle. Hava bir iyileşimiz yazıptır. Skif message et diyer. Geçen hem hava doğru kap okumadığımı soradım. Mende de 40 hektar yer var. Traktörüm var, su var. İşleyen çıktacı. Köp yere dahot yıllık alyan kazancım peydamdan ziyan. Köp yer vaatlayın duruzup özüm Türkiye'ye geldim diye. İktisadı neme de o yöneke o yerden neme vermeyen olsa çıkarsın o hükman suratta. Yine bir neme burada atmadı kemiğine. Yani ben Türkmenini eşitmedik de atlanmadı. O emin geneldir yanında. Ne pulumuz ağır deyip biliyorlar. O işimiz yok. O işimiz olmadan aşımız da yok deyip şikayet ediyorlar da. Yani ben aklımız yok diyen Türkmenin üstünden baram yok da. Yani çünkü aklımız gıt. Yani çünkü şunu vermediler. Yani bilgi, akıl evet, yani bağ etmeli. İşi açmalı. Hem de akıldır. Bilgidir. O bizim çörümüz yok diye gayrı yani. Yani aklımız yok diye gayrı yok. O çörüğü veriyen şu akıl olmalı. O neme var da saparayına aklın yok olsa yurdam düzeltmek isteyen olsan ne edersin? Protest edersin. Başka zat gelen nokta yine o hazine döretmek, o hazine kimin aklına gelir? Aklına gelir. Başka hiç kimin aklına gelmez. Akılsızın aklına protest gelir. O Kur'an olayını ayıracakmış. Kur'an olayı yok, öngüm yok da hazırım yok. Onu bari eden yine de o cemiyetin özü de saklayıp duran yine 2 milyon halk var olsa yurdun içinde o 2 milyon halk çıdap duruyan olsa o bizim dememiz bolmalı değil mi kendi mutayda? O karşılığımız. O, kim biliyor yani şu çıkıp o ertir bir ürün halka o bizim şu önkü durmuşumuz kovutu diyemeyeceğini. O diye. O cahil neme hem zat deyiptilerse cahil demek o serhoş yalak bir zattır. Hakikatte o yalandan ayırıp bilmeyen nemede de yağdayda geziyor adam. Bütün ömrü boyunca ondan çıkmasa. Evet, o kefeller yani degradatsa yani bu kadar dağını deyip bir kefel vardır kendine. Hava. Adamdır, nemedir, o dünyanın yani beynisi alyan neler? Fakir nemeler. Ne cemiyet degradatsa oranı şu dağını kefeli alak oluyor da.
O hiç sat neme der. Yani hem de tersine öğret nemetinden vuruyor. O başkalardan görüyor bilen o. Ve aylığın starttır oluyor şunu düşünmeyecek oluyorlar da. O iş adam diyenlerim yani iş adam yollaşımız burun verdi bulur iş adam ister. Bulur pul adam si. O iş adam diyen ne merkezin doğrunda borda bolandır bu at yok diye de. Bulur pulun adam si. Çok pul kazanmak için vadife olsun, neme olsun öyle hiç sattığını kaydiyenlerdir. Kazanç çolta oluyor. Şu pul orada hem medat çözülüyor diye de. O ondan innem yani iyidine bırak kazananları da aşına çıkanlarım var da. Şu pul cağadı kutoriyança şunu nemedip arkayın gene de son diye yani yuvaşlık bilin barar diye de ödön son olur. O düzedilişin näil boljagyna o köp adam tek pikirem edip bilýän däldir. Şu palça, serez, ýalak bolýan olaýmasy olam. Şonuň üçin de ýene şeýle temine ne yer hususi eýetçilige geçmeliydik de. O şoň ne şonuň baadar emetine abarotuna iqtisadi dolaşygy ýirmeli. Bu näme diýmek? Bu halkın eline 30-35 milyar dolar paydak vermek değil. Şunu halk yani ödünü kabul edip bile nokta. Yani bir adam burada değildi de yani şeyle bu loktan iyiydi o loktan çıkıp gitti diye ne alak nemede kabul ediyorlar da. Gatı kıyın zasa para düşünüp olmuyor ha. Az pul bilen yaşatlarını, az pul bilen yaşatlarını son 35 milyar dolar. Yerine del halka her kime ön diyetlik payının birine yarım milyon var, birine 1 milyon var. Birine 100 bin var. Yani yerin bakatı var da. Çünkü 10 hektar yerin olsa, ya 50 hektar yerin olsa. Şu bakatı 10 minden olsa, ya 20 minden olsalar. Ne bağdır ha olur. Bir yerde kalır, bir yerde düşer. Şunu tatsan şu tek pulun baylın. İsle tat, isle ulon. Onu kâvir neme yerlerde 10 önüm bir milyonlar. Neme duruyan yerler var. İstanbul'un içindeki yerlere teredin. Bir cahit almak için yerin nemesi de 100 milyonu yetken yerlerim vardır. Yarım hektarın değildir. 20 sotuk, 30 sotuk, 40 sotuktur. 200-300 milyon demeler. Helyal elin burgaş yer. Yer değil nasıl olur? Yani şu bağda dolaşını talyat dipine gurruk ettik de bir yerden hiç neme çıkmadı da. Yani neme yani denge neme tanıyalak da giden neme. Halkam şu memeli yeri ne bir de beren yok deyip Ankara'da yeme yok da şunu talep yok. Sen pratik edecek oradan ne şu da atlı için yerimi verdik pratik ettik. O yekem yok. Şunu vermeden menku olmadı. Hiç hadi ekecek geldim diye. Yani bizimkiler yani açıklık yıkayırlar. Sen ne için doymalı? Şu doğru verip bile noktur da. Elinde ne kârın var, ne hünerin var. O kellende de tuğle duruyor. O sen ne için kovu yaşamalı? Sen şunu düşkörün noktum. O yaşayacak olan sen birinin hatamını yaşamalı. Biri öğrenilmeli. Yani çöreğin olsun, etin olsun, tüydün olsun. Sana da mut vermeli.
Sonra sen o yaşat bilende. Bu adı ne mi? Onun yeni de halal değilmeli şu. Yat uyuyan adama. Oo. Ana yatan öküze iyim yok diyorlar da. Ben günün nalayan adamlar kendine hak ediyen başka bir yerden o var. Fil diyen, fil şeyle olmasanız ol beyle ol bilen yok yani diktatör diyen adam. Fil çok sütünü, inmul sütünü. Fil kabul etmese o bir sağa da motor bilen yok. O Germaniya ertip koy. Ne cevap duruyor? Irak getirip koyayım. Cemiyet kabul etmedi. Bir münd oturup bilen yok şol adam. Yeki münd. Ol ayıp bir ürünü seyretme. Cemiyet kabul etmedi. Bir münd oturup bilen yok. Cemiyet kabul ediyor. O yine şunun için. Bir korkun ol kabul ediyor. Bir düşünmedik olan ol kabul ediyor. Yine bir küçücük bekveydi var. Şu taydan pul kalan ya. Birinin umidi var. Gelecekte burada atlar yani. Nemeden ya da men eleklerden mekirrekten nemeden diye de. Ana o da yaşıyor onun için yaşıyor. Buyur kendine burada aytacak ol merkeze mi? Yok şol nemen aytacaktım. Yine cemiyetin kuruluşu diktatörün döredi yani. Kavul bir minut o durup ya da durmayanlığının sebebi şu tayda da yine 30 yıldan beri 30 yıl değil 95. yıldan beri diktatör var olsa Türkmenistan'ın içinde o halk kabul etti. Yine bulam o halkın kabul etmeyi demek neyme oluyor? Demokrat demek oluyor. Yine halk kabul ediyor deyip o Cumhuriyet sözüne ayırdılar. Türkmenistan Respublika değil, yine Cumhuriyet değil de. Cumhuriyet ne demek? Halkın o sayılan adamları yani deputatları arkalı meclis döremeyi ve meclisin içinden kanunların geçmeyi demek. O sizin aydayan zatlarınız bilen hiçbir kanun yazılan yok ve yören yok demektir yani şu zatların ayrılmayı. Ve sizin bunu kabul ediyen olsanız demek o şu diktaturan döre diyeniz ve devamlılığını neme diyeniz. O sağlayanız şu an. Yine neme vardır cemiyette sapara sizem kanay diyeniz ona yani problemanı ters görüyorlar. Yani problemanın o çözülüp var ya. Tertem del, düzüm del hiç görüp bile noktur. O indi näme diýler ona? Sapara o görüp bilip bilme meselesi değil de yine ters görüyor. Benim fikrimçe şu o görüp bilen ok değil. Sen başka bir zadaydı ya. O Türkmenistan diye o ütkömel diye yani o Türkmenistan ütkömel de o Kurban olayını gitme bilen ütken ok. Yani şunu görüp bilen oklar. Toprağı o size vermeli. Onu görüp bilen oklar. Ya da sizin neçe milyardlarınızı 2-3 tane tohum yiyip utardı. Onu görüp bilen oklar. Şu zatları aytsan yine şu rejimin nemesine kollayan nemeler var da. Yani şuna gelecek böyle yani yine. Şuna hem görüp bilen oklar. Görmeli zatlarını aytacak böyle yani yine. Bir giden o 25 yıllık bir rejim var. Arkasında da o Ors nemesi var. Aklı var. Ors aklı bilen sömürülüyor Türkmenistan. Neçe yıldan beri. Indi o biz o yurdu düzeltecek olsak o şu Ors akıl sessiz durmalı mı? Durmaya. Şunun için ama o hükmen suratta näme diýler ona fake opozisiya. Yani opozisiyanın diýilen zadyň o yıllardır bar bolmagy fake'tir yani. Sen opozisiya bolsan o pozisiýan var. Pozisiýan hem kim? Kurban oly. O äher aýal ýalak bir zat yani ondan ütkeşik bir zat däl o. O
pozisiyası var, apozisiyası var. Eri var, ayalı var deyin. Yani apozisiya da ayalı ine şol Gurban Uly'nyň. Düşünüp bilseniz. O soň bularyň nämesi var? Bularyň birleşmeleri var. Birleşmeleri mi näme, telestol mu näme diýelim. Şonuň ýaly bolar bolmaz zatlar var. Bu telestol diýmek ildeşler o taýda siziň o toprağınızın o sizin dälligine ýa-da aýdaly o size milyardlarça yani şu toprağı size bermek üçin milyardlarça pul akıtıljagy şu zatlar tartışylyjak däldir o taýda. O taýda näme tartışylyjakdyr? Şu diktatura sistemasynyň o galmagy gerekmi size ine şol? Diktatura sistemasynyň galmagy gerek bolsa o gidin telestol etmeň alty buruşlap edin o toğlak edin demesi yoktur o zatlara ütkömeye. Bundan sonra ütketmeyerim, ütködüben bilmeye. O täze Türkmenistanyň guruluşy ne hiç kimin bu saatdan sonra duruzup bilýän däldir. Bu saatdan sonra o duruzjak bolsalar gaýtama o kömek ederler. Soň ýene bir zat aýtjaktym ýöne sapara. Ýanky sözüm izin dowam edip aýdaýyn onu. Ine şol diktatura sistemasyny tutmak üçin hökmen suratda ýanky pozisiýasyny, apozisiýasyny döretmeli bular hökmen suratda. O şonu döretmese gorap bilen ok. Näme üçin bunu döredýärler? Halkyň aklyny kirletmek üçin. O ine başta diýerler o onuň ýaly ine şu ýurdu düzeltjek adamlar erwet görkezmeli. Ýöne bu adamlar KGB-nyň hyzmatny edip beren adamlara. Ýeki o da däl, kemine ne berde neme var. Ne o nemelerin hem bir kanagy barada gurrun eder. Entek bu at ýöne çalarak altyapy forýalak agdak geçeli. Ýanky şu rejim döwründe ımgır bayan yigitler vardır. Imgır yönü de pul o pul näde kazanırlar onu çok yuvaş neme der o kazanma nemeten ullokan bir akıl talep edip duranda del yani 100 mantıklı adını 5 manda tatarsın o üstünden yeni 5 manda bir ararsın 5 manda devlete geçirirsin toğun manadına mı ne yaktı daşacıklı bir alyanlar Türkmen'in demeti kazanç schematı şeyler ben o yigitlerin şolor toğun proteinini alıp 5 protein şunları paylat beren yigitlerin köpünü tanıyan işleş bören adamlar ýer döwürde. Ne şolor oyun oynaya şu var. O ýeki Gurban Uly ýerine oturjak bolup neme däl. Şolorum şu taýyk barjak bolup bören adamlar. O heme Gurban Ulyň ýanyna Gurban Uly dost, ýalap bolup görnýärler. Heme ýeri aşagynyň bärde neme derler. Ne olam köpüniň memesi elimizde de. Öyle baýlyklar zatlar umgur. O Receplerden has baý eken olar. O oradan umay. Şolar barada gurrun edýän adam var. Öyle jahil. Şo taýyk diňe pul üçin barlanan adamlar şoň üçin aýdýan. Şo taýyk diňe pul üçin bar ýa-da başga hiç zat üçin. O kazanmagam hiç ýanky demesi ýok. Yani bu ayıp bor, utanç bor, halkıma beri dönüklük etmeyin, näme etmeyin, niýden ýarak bir torbu da ýok da. O puluna böyle ulanmana bilen o. Yani kaşan köşk talarlar, ýene şoňa meňdeş demedim. Bar nemelerim, tişelerim şolor ýarak. Ödürüm cahil, çözüp bilýän datlarım ýokdu, çözün datlarım ýokdu. Uğurluktan başka. Bu her türlü skemalar vardır.
Şol atlar bildirtmeyecek ol, başka atlar gurunlet diyendirler, şu demen üstünden barmasınlar deyip, yani yolu öldürmürler. O birleşildi hemen. O birleşeli yıkıyor. O birleşme. Yani şu birleşeli diyenlere, şolun yaş oğlunları vardır, içinde kakaları vardır, geceleri vardır, doğumları vardır. O yani birleşecek olsan, şu tay gecenizi, kakanızı, doğununuzu, miyinizi çağırın. O ben çağırma. Ben sizden nemeden köprüde kaltaşın yerimem yok. Bolmadım. O eceni çağır şu tay, şu gelmeyen olsa ben ne için varmadı? Sonra veriyorum. Kakan çağır şu tay. Kakan şu tay barmayan olsa, ya kakan Türkmen ne? Onu vatan gerekken. Ya ecen Türkmen ne? Vatan gerekken olur. Şolar sizin yanınızda barmayan olsalar, şoları hödür edip bilmeyen olsanız, bir de ne için hödür ediyor yani. Ne için ecenden kakandan tamsık mı? Akılımız yok mu? Bunlar yani gelmeseler diye, bunlar yok edin diyenim var içinde. Ona beştim. Şey diyorlar diye. Hayır, ben bunlar diye. Şöyle olana diyen, ecen vardır, ecen getir, şotayık. Ondan sonra beni çağır. Bunun yankı yemelere mi? O cahilin mağır başı. Yo inde şol bu komedik Florida. Bunun yani melek gelip. Yine o sapara, yine şu opozisyanın düzümü var da. Bir böyle o Orsun hizmetine diye, bir böyle Türkmenin Kıbrıs'ın hizmetine diye, bir böyle Kur'an ula karşı görüşüyor içinde. Bu adamlar yine fikir edin, Türkmenistan'ı o düzeldir mi? Yani birbirini iyi aymasa, şunun için biz yakınımıza yanaştıran değiliz bunları. Bunların o kimliğine hem adını kategori bilyas. Siz bizden akıllı olsanız o gidin özünüz birleşirin. Bunları yürütü hem becerikli bir gaymer bindirip gör. Şu yalandan yine birleşecek olup bunlarla o bir gezek ekrana da çıktı. Gaymer bilsinler şoları özler deyip. Şu zatları aklı yetmedim ki bunların entegam. Ben hayran. Sapara bunların nemesi oyunu kendir. Yani bunların oyunu bizi kızıklandıran ok. Bizim nememiz bizim bile deyip aydiyanlar değil mi? Bizim gamimiz o akyanın ortasına çelli gitti mi kendi yani. Yetişip bilseler o müner. O burada at bolyanını biliyorlar. O halkın anı yüklep var yani biliyorlar. Şunu yolunu kesmediler. Ya o baştan birini çıkardılar, tam ikisini çıkardılar, tam üçü dördü hemedip o. Birden hemmesini çıkar aymalken. Ne edip taklayacaklarından bilen oklar da onu biliyor. Taklat bilmezler. O saklap, o yine şol neme vardır. Her vaat o bağdalayandırlar. Mesela bu iş yine hareket diyorlar ha. O hareket o gidip dur. Onu yine hareket beynine oluyor yani. Halkın o köp böyle görüp bilen değildir. O hareketi görmek için o iyi azından bir ömrümde oturup bir zatları kızıklanıp öğrenmeli, kitap okumalı. O 200 tane kitap okuymalı mı kendi yani. Yani şu zatları okup böyle görüp bilen ok yine 2 yıl bundan önce o hareket edilip yazıyan adam yoktu. Yani şu zatı yazıp bilen olsan demek hareket gidip dur. Onu görüp bilmeyen olsan biz günahkar değil. Sen hareketi görsen görmesen o gidip dur da netice verecek yani. Sen haçan o bilirsin o kelle bilen. Ya taze Türkmenistan'a o kurulandan sonra belki bilirsin. O yollar açandan sonra o gelindi vatandaşım diyenden sonra. Gelindi vakti geldi. Şu vaxt o görüp bilen olsan şu vaxt görürsün. Demek senin vaktin şol vaxt olayan olmalı. Bu zatlar şonun geldir. Biz neme bilen o birleşme niyetimiz yok. Orsun o Kıbrıs'ı bilen. O oyun giymiş oynayandır.
Yani kim bilen ayrıştık birleşer yalı. Hawa Halk halk bilen biz bu la otuyor, düşünen gidiyor, düşünen gidiyor. Yo, Için kendi tapağım yok. yine Kim edil bilir? o Türkmenistan'ın Ha? Birleştirip çekýär kabylar. Ene Yok, ayrışmadığı adam hem ki birleştiriyorlar. Ben şuna düşünemem. Ben halk diye halkın kimliğini sorordan sorat bilmedim käkdi. Sen halkın yani deme kedevçe de yok. Halk diye. halk nämelini bilen oklar. Yine Sapara yankı nemed var da yine. Birleşmek aslında bozbağın bir taktikasıdır. Yani Sovyet Soyuzu'nun bir sloganı vardır. O proletariya ekstran soyuniyet. O yine proletariya o birleşin diye de. O birleştiler 70 yıllap näme oldu? Neticesini görün ha. 70 yıl. O birleşmedilen değildir o. Sabotaj yani neme şunun içinde 1/3'ni o konkretni biliyet de. O neyden demesin 1/3 yani şu niye? Yani şu taydan çıkan neme. Yine 1/3 var. Onlarım cahil. O direkt öğrendirdim bilen oktur. Olur yani yerin uğruna vurre diyse vurre o beydiyse bey. Şu taydan geliyor yine birleşmek. Yine Sovyet Soyuzu. Yine Soyuz'da da var birleşme. Seyredin yine şu sözler beren neticesine. Bütün o Özbekistan'dan tut demeçelle yani näçe yurtlar olsa şu 15 yurt vardı. Hem mecesi neme ziyan gördü. Şu adam ödlerin atlan oklu. Şu Baltık'dan galanı neme derler. 30 yıl geçti. 30 yıldan beri o düzelip bilen oklar birleşilýän däldir. Ha ine aýtjak zatym Sapara indi aklyma geldi. O ine siyasi neme vardır. O klasik siyasat o bilimcileri vardır. Bilim adamlarının aydan zaty näme güýçlerin aýrylşygy diýip geçýändir. O näme kanun çıkarjy, ýerine ýetirji kazyet. Ine şu zatlar ayrıldı. Öň bu zatlaryň hemmesi bir adamyň ýa-da bir dini nemäniň elinde. Ýewropada ine Hristiýan dini adamlaryň elinde kanun çıkarýan hem özleri ýerine ýetirýän hem özleri o sud bolýan hem sud edýän hem özleri. Ine şu zatyň ýalňyşlygyny aýdyp şu zat birleşmeli däl, aýrylmaly diýip aýtdylar. Aýyrdylar. O indi bu zat ýetmedi. Ine seredin o 21-nji asyrda o ýerli hökümetler diýip bir zat bar. Yerli dolandırışyk, yerli öz-özüň dolandırmak diýilen bir neme var. Ýani döwletiň bu hezek o döwletiň guruluşyna hem aýyrdylar. Ýani her rayon, her welaýat diýeli öz işini öz etsin diýdi. Hiç haçanam merkez o yerli nemäniň işine garşmaly däl diýdiler. Aýyrdylar. Ine Türkiýanyň pikirediň 81 sany aýratyn welaýat aýrylan. Şwesiýa 125 mi Sapara goýlar. 100'ün üstünde de. Şoňa aýryldylar. Aýrylyp edilýändir, iş birleşip iş edilýändir. Yerli hökümet ýalak öz büdjeti wadyr, öz nemeti wadyr, kanuny wadyr, öz jogap berýän nemeti wadyr. Öz büdjeti olmasa Sapara diýmek şo zat ýok diýmek. Ýa sen öz puluny özüň eýe çykyp bilmeýän bolsaň, o sen diýmek ýok. Ýene birleşmeň nemeleri şo. Ýani dünya birleşmekten ziyada ayrılmaya doğru gidiyor. İşleyiş mekanizmların hemmesi hem ayrılmak üstüne kurulandır. Yani bize bir giden nemeler döredilýärdi şu hatta o komitetler hemmesi hem ayrı-ayrıdır. Her kaysının hem öz ediyen nemeler vardır. Bu zatların hemmesi ayrı edilmeli. Başka şekilde yöremeýär. Men meselen bilim hakkında bir zat edilecek olsa men öz pikirimi aýdyp bilmeýän, men bir bilim üstünde bir işlän ýa-da bilim bermek barada, eğitim bermek barada bilýän zatym ýokdur. Bilýän adamyň ýanynda deňeşdirsen. Diýmek näme bolýar? O bilim üçin aýratyn bir zat bolmaly, özleri çözmeli bu zaty.
O Niyazov gelip o okuğun 9 yıllık edyan olsa o yine birleşipsin de Niyazov o hemme zat birleştiripsin Niyazov'un eline veripsin. Näme oldu? Hemmeniz cahil olduk. Yani bizim cahil. Türkiye'ye gelip okuyup görýänçek cahildik. Ya da ýurdun daşına çıkıp görüp bilmeýänler hem o aýratym bir mesele. Yeme kemine hemen Türkmen demesine seyrediyenler bazılar kursu devlet kursu devlet magazini o no kommersiya magazin deyip terminler vardı. Yani Türkmen terminleri. Bugün bir yerbet dağıttığından kendi nemeden oklar, öğrenişip bilirler de. O ikini bir yerde yaşap bilen o. Mümkün değil. Bir devlette iki kurs bolup bilen o. Olma mümkünçülüğü yok. Baha orada oğurluk. Bu başka düşündürüşü yok bu. Bunu yani tata getirecek olup o yanlış etti, doğru etti deyip demezseniz hemen kabul ettiniz ol yani. Bol mol laf değil. Dünyanın iyi resinde var iki kurs. Ya da iki magazin sistemi var da devlet magazin dem. O bunun için devlet magazin kalmalı yani. O neydi kaldı o? O bir 92. yılda burada dargadık diyorduk yani. Fuzul oluşturup diyorduk. Yani gök putkollarından başladık yine. Birinci başlayan ben sordum. Ehli gök putkolları bir ayın içinde verdik. Hem bir şey. Lar yokları. Onu ne sattan, ne açıdan sattan sat deyip deme dedik. Sonra da yerli hükümetler vardı. Boris Balkon. Kıygırık geliyorlar, bunu bakanı kaldırıyorlar. İşin olmasın. Öz mali, öz demez. O üstüne yani jurnalistleri iyi veriyorlar, o bakayetleri iyi veriyorlar demedi. Onun bizim şöyle koruyadık. Hadi işimi şöyle korup görümük. O Pomodoro'nun yemçü beş ben delen olmadı. Yani Bahadır. O beş mandettirecek oldum getirden yok. 2 manat bu. Kovatları düşünen yoktur. Yo işleş hemme zatın işleş ayrı ayrıdır ya. Benim berkisi geçen nemede de aytdım kompüterin kuruluşuna bir seyredip görün ha. Şu hemme zatı bir yerde mi? Yani hemmesi ayrı ayrı. O prosesör ayrı, ekran kartı ayrı. RAM'leri ayrı. Şu an adamların akıl çatan yok mu? Hemmesinin bir zatta edip bolan yok mu te? Bulon etcek bolyan zatı yani su getiren böyle kuyuda da onu mengdeş etcek bolyalar da. Şu ikisi karıştıracak bolyalar. Onun yani olurum adam değil, bir zat giden adam bolyalar da. Ne şu zatları düşünmeyen şu derecede tam. Soňam hava yine sapara yine yeňçem var. Akıllı adam hava şataya barar mı ya? Birleşer mi ha? Sapara. Yine şu at o geldik her soraptırlar da iyileşmiş kim oldu deyip yani o videolarını görseniz özünüz ama o tanarsınız yani yine geldik her o şol adamlarla birleşer mi? O İň berkisi. Hiç kim barmy ya? O şol nemäniň ýanyna barmy ya? Birleşmez hiç kim. Akma adam gep nemede de değerler ne samimiyeti bolmadık adamın yanına barıp hiç iş edilen näler. Türkmen şunu bellen. Samimiyeti yok adam bilen talanlaşılayan değildir. Bilmedik fren bolsaň öýdüm sonra oraya alaktın. O bir yerde oturup çay mı içilenlerdir. Samimiyeti yok adam, hiç adamdır. Boş adamdır. Adamım değildir. O ne mi diysen gelişip durandır. O bir adamın 10 tane yüzü odan sen onunla ne hilektin demez. İş tanışırdık. O beşe mi onun bölünür. O sen yanında bir tüytlük, onun yanında başka tüytlük. Bu çuktan öğrendin düğünün başka adam. O sen onunla niye gidip bilirsin?
O näme iş edip bilerdi. Owa. Hem bulun demesi şol atları düşünürse yaşadık biz. Şoň için bir de bu atlar katı neme gelýärdi? Gülkünç gelýär. Oo. Owa, soňam owa, Bu atlar demokratiya baglaýarlar, söz azatlygyna baglaýarlar. Ne demokrat, ne söz azatlygy bilen bu atlaryň ýemeden yeri ýok. owa. Neme Gepin gysgasy aýtjak bolýan şu akylly adam baryp owa birleşmeýär. Akyl gaçýa ol nemeden, okurukdan. Şo zady ýene ildeşlerimiz hem düşünäýmeli. Ogra olar durşuna ogra. Hemme zady ýene bularyň o prezidentleri aýdym owurlap aýdym aýdýan bolsa bularyň o pikir owurlap aýdýarlar. Ýeke pikir owurlaýan bolsa ne ýaşy bulun etýän zatlary kän bile şo gyýy tutulanda nemeden bunu aýtmaly tutup ýör. Bulan gahrman edip görür şular, sonra Hudaý beripdir şulara, bolmasa gahrmanlara boljak geleken ulan. O gahrmanlaryň hem owa nemesini goýulýar-da. Aha, oýnasynlar azrak. Gahrmanlygyny soň görkezäýär sana. Minus bilen plus birleşse näme bolýanlaryny bilýäňiz diýär. Minus bolýar. Minus etjek bolýar. Şonuň ýaly sapara o şu taýda boldy-da ýaly. Ýeňiş sen aýtjak zadyň barmy? Yok ya, dinleme atıyorum sizi. Aytýan atlarınız var, şu bir açacak atlar diýer. Doğru. Yo, umuman şu halkymyz bilen sada halkymyz umuman neme çıkalgany Ýeniş idealar. Ýeniş men demek sözüm başla sözüm demeden o sada halk däldir, nadan halkdyr. Ol deme hem bir zadyň adyny dogry goýun. Sadalyk diýmek, nadanlyk diýmekdir. Ha. Ol ýöne sebäp soň onuň jogabyny beren nokta. Men deme sadadym diýär-de. Doğru. O sadalyk etdim diýär o. Şol nadan halkymyz çıkalgany ýalňyş tarapdan gözleýärler-de. Umuman çıkalgany näet gözleýärler biri edip bermelim diýip düşünýärler. Madama. Owa. Taýyn zatdan gözleýärler. Ýa-da boýruga garaşyp oturýarlar. Etdiňmi? Bir gel şunu et diýende Allah bar etmeli. Ýa-da bir çözgüdün biri aýdyp tap bermeli. Şeyler aýsam o. Ondan soň etmeli. Doğru bir de näme etdiňiz diýerde näme üçin bir zat etmeli sana. Şolara beren ok. Ejen kakan däle men. Şolarda doğru näme etdiňiz. Ya da haçan etjek diýerler. Ben borcum var. Etmeli. Sen goşulmadan sen o. Yani yorgunun aşağını buzurup yattan. Demek sonra berýärler, ýollar haçan atçaňyz diýerler. Ýollar haçan atçaňyz diýerler. Endi birler bar açmalar, ýollar haçan atçaňyz diýerler. Ýollar haçan atças diýmeli. Atças diýip özünem salmaly şoň içine on. Atçaňyz ýa-da aç bilmediňiz. Edip bilmediňiz diýär. Edip bilmedik diýmeli o taýda. Yo biri borçlu ýalak görýärler-de. Özünem içine salmaly şo zadyň, özünem içine salmaly adam. Neme sapara size bir soru var hava. Soltan Şah Ataniyazow tanaýaňyzmy diýip sorapdyrlar. O men kakamyň dosty tanıyan, olun daşından tanıyan ben yaş yaşlırak adam. Bizim oyunda kän bihman olýar yani kakamyň. Eşdiýän o. Şonu sorapdyrlar. O. Çay berýärdim, ne bizim yaş oglunluk nämemiz borjumuz. O başan tapjanyň üstüne kän çay içendir.
Yadıma düşüyor yani gözüm bu efet 30 yıllar yani ayette değil mi? Ölüm ona ölüm o. Nasıl Türkmen neme tire tayfalarını nemelerini öğrenip gören adamdır yani tarihçidir. Evet. Şonun ýaly adamlar bilemiz yok biz sapara. O artık o işleri vardı şu Türkmen tayfalarını nemelerini öğrenip bilen şu uzun kan ediyetten ve şu nemelerinden nemediyen. Şonun ýaly ine ýollar açmak barada şu nemäni okaýyn diýdim de arasyna goşdum ýadymdan çykmaka. Ine ýollar açmak barada diýdi. Ýurdun içinde o uçar ýalak o samolyot galdy. Ine bir ýönekeýjek bir nemesi var da samolyotyň bir hasaby bardyr. Samolyot o elmida ama näçe köp howada bolsa şonça köp o neme bardyr. Barlygyny dowam etdirip bilýändir. Şu samolyot 2 ýyldan bäri aeroportda durýan bolsa, diýmek bu bankrot bolandyr diýmek. Ýyllar ýollar açylsa da Türkmen hawa ýollarynyň uçup uçmajagy belli däl. Siz şu zatlaryň bir sorap göräň ýa. O ýollar açylsa o näme ediljek? Şu zatlary soradyňyzmy? Ýollara nemäňiz bar bolsa, düşünjäňiz, o planyňyz. O soň ine şu taýda şol nemäni aýdal, ine ýollar açylmanka, o açyljak ýollaryň gitjek ýeri ýok. Onluklary toplamaly ine. Halkyň üstüne düşýän iň agyr diýeli, ýani iň o neme iş, agyr diýip aýdýan ýöne Türkmenistanyň häzirki jemgyýetiniň guruluşy sebäpli aýdýan ona. Şol onluklary toplamaly, ýani tanış bilişler bilen o ertir o ertir hereket boljak ýalak taýýar bolmaly elmida ama iň az 10 adam bilen o herekete çykylmaly bolan wagtda o emmekim o bir-biriniň agyzyna seredip durmaly däl da. O çykylmaly diýen wagtda çykbermeli 10 adam. Şonuň ýaly näçe 10 adamdan bar o pikirin. O halkın üstüne düşen iş, şol halkın öz üstüne düşýänini. O ine hareket etmelidir. Onu edip berýän nemedi formulaty işleýän nädir? Özüň el jagadyny barmagyny daşyň aşagyna goýjakdyr. Her maşgala. Borç bolýar da. O adatlyň borcu vardır. Jogapkärçiligi vardır. Şonuň üçin ine şu onluklar gaty möhümdir. Biz bunu gaýta aýdýas. Boljak hereketi gaty çalt we gysga wagtyň içinde dörer ýalak şertler nemetjek bolýas, orta atjak bolýas. Ine olam onluklardyr. Şo zady nemesine reklamasyny kan edýän adam ýokdur. Şo zadyň nähil möhümligine akyl bar adam düşünür. Diýmek ýa akyl ýok ýa-da halkyň ayaklanmasyny hakyky manyda islan oklar. Men şol ýaly netije çykarýan. Soramalda näçin edýän, näçin eden ok. O näçin birleşmeli, o näçin birleşmeli däl. Şo sorawlaryň o jogaplaryny gözlemeli elmida ama o halk ine şol onluklary etse o bizem de öz üstümize düşen yani bilýän zatlarymyzyň hemmesini durmuşa geçirmek için o taýýarlanyp ýörüs. O gizläp duramyz ok, o halka ine çıkarıp düşündürüp dururuz, aýdyp dururuz, açıktır yani. Elmida ama girip o görüp bilersiniz. Evratları yani bugünlerini alaymasın deyip aýtmajagym bolýar bol aýdýas. Şonuň gaharyň welýändim yumşaklyk bilen kabul etmeýändigini bilýär. Sebäbi öwgi, o söz, hoşamaý söz, o da onu biziň aklymyza ýetken düşünýär. Oň aňyrynda iş bardy. İşi walluly bilen yalan ýaşyk bilen edip bilenler. Gerek boldy o azam bolsa aýdylar etmelidir. Etmeliler.
sizin etmeli zadınızı başka biri etbilmez. Etmelem derler. O bergem yoktur size. O sizin her kimin öz çağatı, çuğatı, başkaları var, şolun geleceğini fikir edip. Başka bir üçün diyen alak edip deme diyorlar. Yok. Özün için. Çağan. Geleceği için diyen. Özün çüyrenem bolsam, o bitenem bolsam çağan var. Şonu düşünüp etme. Ya da öz çağana düşmanlığını kabul etmek olur. O ikiden biri üçüncüsü yoktur. Siz özünüzü yankın eme lakşadıp görürsünüz. Onun koku yaşayacak buraya kadar. Ve buraya neler? Durmuşta, yaşayışta her buradağın bedeli vardır. Tevigat şu bedeli sana ödütmen sen o eşireti yetiriyenlerdir. Ben şunu başka birinin hatabına yaşat bilirsin. Dövranem Türk bilirsin. Başka birinin hatabınadır. Onun soruğu vardır. Biten günü bitkendir. İlgakları bitik diyenler. Şöyle yalak durmuşum acırak nemeleri vardır. Şunu katlanmalı olsun. İtleten ütlenmesen. Men mekirce, men akıllıca deyip o kümdüklük bölüm nemeti vardır, hayatiyetleri vardır. O ne diyeyim daşarıp o da o bilirsin diyor. O da atları görünüp durun. Bilin akıllı değerlerini vaat korku diyendir. Üstüne de geliyendir. Yuvaş bile. O tevin çıkarman oturanlarım, o öğreyenler o hata etmiyorum. Bunu verir. O hata çağılan onu öğün verirsin. Senden sonra çağılan. Ya şu at sonra böyle ya yaşlar. Enirin atalar. Ne 2 nesil, 3 nesil. Kârsiz, hünersiz nesil yetişti. Şunun hiday olacağını, kul olacağını yani şu en etrafı düşünmedim. Şunun onu ne? Şunun günahkar. Sizin ne yaşlar şu günümüzde dinle eceğiniz, kakanız, atanız, karılarınızdır. Başka hiç kimdir. Günahın başka bir yerinden gözlet görmem. Verdiğin konuya dütlenin gözlet görmem. O oğurluktan oğurlayan kendir. Siz mi yedirdiniz? Aklını birdi, huşunu birdi. Başka adamlar üstüne ne yani, o doğru bu doğru. Sen ödün. Yani çağalanı şu günü yetiren. Onun içinde diplomatın vardır, nemetin vardır, eylekli vardır ol. Şolurdur. Onların milyondur. Bir adamın üstüne atacak olup demedik görmem. Yok, yine üyüt gömece kavurnemeden hem belli de 200 kitap okuyacak olsan yine 100 yıl devam edersin deyip yazıptır. Ben de kitap okuyacak değildi ya da. Okumadan gelir, şikayet etme. Kitap okuyacak değilmiş ya o ildeşimiz. O kitap okanlar hem dinleyecek değildi ya da. Doğru yani. Dinlemeden kerdin dedin de. Onu dinleyecek korkuyorum yok. Polşa Katar'a gidecek korkuyorum olanlardır onlar. Belarusya, Polşa işlerle gidecek korkuyorlar da çıkargali. Onlar yerlerden gözleyeler. Çıkarlar bir yere de Kursata var. Katar'a işlemek, Polşa'ya işlemeli. Ukrayna'ya ortaya işleyecek. Yok adam olmayacak adam bolayan nedir? Onu edecek olup görmelilerdir bu korlan. Yani kim için terbiye edecek olup görmek bilmem doğrulattım kendini. Şonun için nemedir ya o kavri ildeşlerin o görüp bilemek, görüp bilen diyen demez. Ütköden ok hakikati.
Amerika o näçe 1400'ün näçinji ýyllarda 1600'nji ýyllarda mı keşfedildi. Şoňa çelle o dünýäniň gözünde ýokdy, ýani hakykatda bar ta şol. Hakykatda barty. O yerinde durdy. Onu sen keşfetmedin diýip o ýok diýip bolmaz agzada. Sen görüp bilmeýän diýip ýa ýok diýip bolmaz abi. Giden medeniyetler vardı, o İnkler diýdi, emeler diýdi bir. Nawa. Şonuň üçin o öz keypiňizi özüňiz bozmaň. Başgalarynın hem keypini bozacak bolup görmän gynanyp. Käbir zatlar vardır, o duruzup bolýan däldir, onu sen görben bilýän dälsiňdir. O görüp bilmeýän bolsaň hem biz günäkär däl. 200 kitap sana köp bilýän bolsa sen gezber ýene 100 ýyl bize. O kitap okanlaryň hyzmaty ne dersin? O kitap okanlaryň hyzmaty. Netijede şol bolýar da ýani. Ya şolaň köwüşini tipirersin, howursyny aratsalarsyň. Şo işe edip berler sapara şu taýda. Okan ki ne dersin? Şu Türkiýede näme iş edip berler? Türkiýede näme iş edip berler? Onun bunun awa tualetine arassalya ine ayal gyzlar. Erkekler näme diýär? Gurulşykda, o taýda, bu taýda iň derecesiz awa Türkiýanyň iň bilimsiz adamlary bilen bile işleýärler ýa. Gördük biz bu zatlary ine 200 kitap okamak kyn gelýän bolsa gezbermeli-de. 200 kitap okumak näme? Sen 1 ýylyňa 2 ýylyň alany o zatlar. Yo gep neme kimin ne bular ne öýlenir çağalary bolar da. Çağalaryna da ne şu terbiýeler, şu adamlar terbiýe bererdi. Ne yani Türkmeniň şu ýagdaýyna düşýäniň sebäpleri ne şulardyr ne. Kitap okujuk gelýänler bardy. Onuň tany kändir. Kimine ne ses bolsa şolar özleri ýalak birini ortağa çykaryp demekden şolar ses berer. Olar köplük bolar, onuň demokratiýa bolursyňyz. Ne o da vardır. Yani bu zatlaryň hemme jeriň ýani taýyň ikuçy vardyr. Ödüm köplükdür. Cehalet köplük boldy da şu wagt Türkmenistanyň. Hem gaty köplükdür. Indi şulara ses verdirsen o sesi kime verir? Öde ýalana vermeliler. Mümkin kalmalylar ýa-da. O ne demokratiýaň nemekdir şu. Sapara o şu bir san komentariýany okaýan soň gutara ýaly bugün. Delip bolýar. O ýakty geljekden ýyldaşmyz ýazypdyr. O Lukashenkanyň wirusy göremek, şonuň üçin wirusy ýok diýişýärlik boldy diýär. Ya da o Gurban Ulynyň o nemesiniň tozon bölejiklerini görüşýärler. O men koronavirusy göremek, tozon bölejiklerini görýän diýişýärler. O şonuň ýaly ine iş o hereket etmeli bolsa ine köp bölegi o halkyň boyuna düşýändir. O biz etdirseňiz o biz döwletiň eýesi biz bolmalymy? Şo soraly ine samimiýet bolýan bolsa sapara. Bize berjekmi o biz etdirip döwlete? Razy bolsaňyz o göne ertir sapara alyp bersin size. Döwletiň merekkä wezipäňden merekkä. Bilenmizi siz bilen paýlaşýar. Onu kabul eden eder etmedik. O geçivermelidir. Men hiç kimem tarapında däl, men sadece bu hemme çıkışları izleyen men bir zady başarjagam däl, başarwan bilmeýän diýipdir. Gezber. O saada halkyň tarapında diýipdir. O gezber, gezber. Yo saada halkyň o tarapında bolsaňyz, ýa saada bolup halky ýaly saada bolup gezber. Ýani saada sözüni ýeniş ben düşünürdik. Saada halk ýokdur, nadan halk bardyr. Ine olam nadanlygy gelýär. Dahiller. Elimden iş gelen okdy ýa ine. Gelmeden bir adamyň o sen Türkiýe gelip biriniň gulçulugyny etmäne o başarypsyň da.
öz yurduna o düzeltmene nemen çatan okma. Şu sonra ama o sonra aymal mı kendi yani. Mahlukta näme tapawdy var indi şu adamlar. Öyle şu toğra vermeli. Yok yani govusundan govu neme gözleýärler hojoyun Türkiýede. Gowu bilýärsa. Aylygyny gowu berýän. Näme üçin yani şu zat nemen ýanynda ansat gelýärmi ýurdun içinde o bir zatlar düzeltmekden. Özüm yere ýeti bolup yani özüm şu iş berýän Türkmen bolsaň bu dem Öýüňde hyzmatlar işletsen. Kaydada. O yerliğine giden mahalle mülklü o bu Türkmen ten. Şonu hüvvet eden yok da bu aylık veren Türk. Sağda halk olmağı hövesinde. Sağda halk demedip olu yani ödüňdi meme perde ödülem ben sağda halk yoktur. Yeni orta parayı diyen nadan halk vardır. Ya cahil halk vardır. Üçüncüsü bolyan näler? Sağda halkımız var, dememiz var deyip yani perde yani korunmak için perdedir. O sizin yani hünersizliğinde de özünüzü yakardınız. Başka hiç kimdir. Evet, talep etmesen, elin atan, etmese, uğurtturmasa. O hünerin olmasa da sen garip olmalısın. O da yazılandır. Yani peçat koyulun yalak nemedir. Hünersiz adam yine bu at ulunlayan yerler katı azdır. O durmuşa da biraz neme bakmalı yani real o bu yani kütüphaneçilik edip yani neme edip o çağını ödümü mengetmen görmek olmaz. O durmuş diyen de ansat derler. Bu yükü vardır. O çağların önünde de cevap verçiliğin duadır. Ya şu cevap verçiliğin yok orada yatamaz. Yatan orada o mutlu bezin neler. Doğrup köçäden on näide kunnu wörtünip onun bunu entep görmek o Türkmene gelişen däler. O her da delil ödler Türkmen. Başarıyan atları. O men sağda halkın tarafından. Halk yok. Şoňa düşünýän bunu. Yurtta halk kalmandır. O halk näme diýmek? Halkın manysyny bilýänem ýokmu kendi yani? O dünýä maskara bolup görüşüp. Näçe ýyldan bäri aýdym aýdyp ber, hiç kim çykyp şu aýdym aýdýar diýip aýdan ok. Sapara şu taýda hawa bollar dele. Bolýa azjyk hakykatları aýtmak mejburiyetinde. O gatrak aýdýar, ýa düşünüň diýip aýdýar. O sizden alyp bermedik dadymyz ýok. Bu bize deýjek bolum aýdymyz ýok. Oryn ýöne bolup ýörüşiňiz. Hem utoniyat taşından hem nefsimde ağrıya. Hakikaten utoniyat. Bolup ýörüşiňiz gat utoniyat. Utonjok neme utonmaly datlar. O nadanlyk, sadalyk däldir. Bolýar onda Sapara. Sağ ol. Sağ ol. Bolýar ildeşler, size de sağ olun. Giyeceğiniz rahat olsun.